Assalamu alaykum mekraban adamlar, eziz vatandaşlar. Biz sizin her bir ýeriňizden asy halal bereketli türkmen ojaqlaryňyza rızkaly döwletiň ýar bolmagyny, maşgala badançylygyny, maşgalaňyzda mehrem käbelenmeden hudularının belentden belent ýananmagyny, durmuşyňyz gyşyň ak gar ýaly ak bolmagyny arzuwlaýas. Bizi bagtly günne, bagtyar günne ýaşadýan sungatymyzyň, medeniýetimiziň haqqywany, gahrman hem mehreban arkadaşymyzyň jananyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny, il ýurt bähbitli döwletli işleriniň elmi damy ak ýollarda rowanlar waç bolmagyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Pederleriň ruh ahwaly siňen, türkmeniň sungaty, türkmeniň sady, ömür içre mukam bolup eýlenen türkmeniň sungaty, türkmeniň sady. Mehreban adamlar, eziz vatandaşlar, ineşeli ýaş arzuw niýetler bilen rowaýatlar dünýäsi atly gepleşigimiziň ýene bir täze sany ýaýlymda siziň bilen diýdarlaşýar. Biziň türkmen tebigatymyz, biziň türkmen sähralanmyz özüniň ajaýyp bahar passyna ýaşyl ýaýlaga, ýaşyl megdana lýal reýhana öslenýär. Biziň türkmen tebigatymyz alelwan gülleri bilen, türkmen tebigatyna saýraýan bilbilleriň owazy bilen biziň durmuşymyz galkynýar. Baharda açylýan alelwan güller hem türkmen tebigatyna özüniň ajaýyplygyny içilýär. Şol tebigatyň goýnuna biziň gözel ýerlenmekän türkmeniň ustad bagçylary şol toprakda öňüp ösüp, şol toprakda ýaşap bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdiler, sallar çaldylar. Ine şol topragyň biri hem gözel Pendi ýaýlasy. Pendi ýaýlasy diýilende biziň ustad bagçylanmaz, sadynalanmaz ýadyma düşýär. Ýagny olardan Körgojaly bagçy, Ulugarly bagçy, Kiçiwarly bagçy, Ödün ýazmabat, Agymrat ýagmar, Aman Arna Gylyç, Agelli ýaly ustad bagçylar şo toprakda ýaşap geçen. Türkmen topragynyň Pendi ýaýlasynyň ustad bagçylary ustadlarça bir näçe aýdymlar aýdyp türkmeniň toýlaryny bezediler. Aýdylan aýdymlar, çalynan sallar bolsa türkmeniň gadimiýetini, medeni mirasyny şöhretlendirýär. Ine bu rowaýata ser salsak aýdyşmaz ýaly deray dolly sady şol bagçylaryň içindeki Pen topragyna ýaşap geçen ustad Sultan Naýçy sadanydyr. Sultan Naýçy Kiçigarly bagçynyň kakasy. Sultan Naýçy gargy tüýdükden baş çykypdyr. Ine şurluga getiren 3 tane gargy tüýdük bolupdyr. Bu gargy tüýdük bolsa, hol Pendi topragyndan, Pendi ýaýlasynyň içinden geçýän Murgap derýasynyň boýunna bitýän gamışlardan ýasalan 3 tane gargy tüýdük ekeni. Bu 3 tane gargy tüýdüň içinde ustad tüýdükçi ustadan bir ezberlik bilen ýasalan tüýdük bolupdyr. Bu tüýdügi Sultan Naýçy bir uly toýlar bolmasa, ýady bolmasa, uly bir ozallaryň toýlaryna çalnaýmasa, şol gargy tüýdügi agoýyň töründe durar ekeni. Beýleki tüýdüklerini bolsa, Pen topragyna toýlanýan toý dawarlarda ustadlarça salasaryk ýolunyň sallaryny çalardy. Sultan Naýçy sadanyna halifamyz şol gargy tüýdükleriniň içinde bir tüýdügi özüniň emaýlygy bilen, ustadlygy bilen agoýyň törüne saklardy. Uly toýlar, bayramlar bolmasa, ol tüýdük ýany bilen alyp gitmezdi. Elmi damy öýüne aýap çyk saklardy. Beýleki iki tüýdüklerini alyp gidip türkmeniň toýlaryny, bayramlaryny sowardy. Gullerde bir gün Sultan Naýçynyň gelini Sultan halifamyza ýülenip şeýle diýär: "Sultan, mahmal dol gargy tüýdüň alsana, könäň ýatlalla, bir ajaýyp öz salamyzdan çalyp bersene" diýipdir. Sultan Naýçy ona yer bolýa diýip, özüniň eý görüp saklaýan gargy tüýdügine bir ajaýyp sallary çalardy. Bu sallar bolsa mehreban gelini oýa batyrardy. Sultan Naýçynyň bu sallary şol geliniň durmuşyny, geljegini, Sultan Naýçy bilen baht durmuşda ýaşamagyny özüne ýatladardy. Sultan, ine munyň bolýa. Könäni ýatladyk. Nähil ajaýyp sallar. Biziň durmuşymyzyň göz gowanjy ine şu tüýdükden başlandy. Sultan,
Men öz watanymy terk edip şu tüýdüň ýerine düşüp gaýdanmy sen ýadyndan çykardyňmy? Meňe ýadymdan çykanok bu tüýdük ikimiziň durmuşymyzyň başlangyjy. Bu tüýdük bilen ikimiziň durmuşymyz, geljegimiz, türkmen ojagymyzyň başlangyjy diýip Sultan şey diýdi. Tüýdüň ýerine düşüp geleniňi hiç ýerde bir aýtma göre. Eşiteler näme diýerler? Aýyp bolar. Diňe tüýdük bilen ikimiziň aramyzda galan syr bolmaly. Bu syr diňe ikimiz bilmeli. Şeýle de gargy tüýdügimiz şaýat bolmalydyr. Şeýlelikde bular ajaýyp durmuşda ýaşap, durmuşy wakalaryny beýan edip, bir könäni ýatlap, ýene de ustad sağlar bilen dowam ediberdiler. Riwayatda aýdylyşyna görä Sultan Naýçy özüniň göwen berip söýün ýaryny şol ilerki owada ýa-da bolmasa beýleki owalarda tutulýan toýlarda görüpdir diýen riwayatlar hem bar. Gelin bilelikde ýene de şu maglumatlara salgylanyň. Temen haltada ýatma diýilişi ýaly bu görrüň Sultan Naýçynyň geliniň agdyndan bir gün sebäpdir. Bu görrüňler owa gara ýyl güne ýaýrapdyr. Ene bu görrüňe ter salsak näme ýyly wakalar başdan geçdike? Gelin diňläliň. Gelin bilelikde ter salalyň. Howa şu görrüňleň arasynda hakykat bar. Bahar aýlardy. Diýsen tebigatymyz gözellige beslenni. Pendi ýaýlasynda açylýan alelywan güller biziň mehriban enelerimizi gelin ýylanmady beýtiýar ýadyna salýar. Pendide saýraýan bilbilleriň owazy, dağlardan, dillerden gaýdýan durnagy çeşmeleriň sesi türkmen aganyň toýuna bedeg berýär. Pendi ýaýlasyndan tutulýan türkmen toýlar biziň ustad bagşlamy tarapyndan ulu şahlyk şoğun bilen toýlanardy. Bu toýlarda ýa gaýdyşmaz ýaly uly garly bagşy, kiçik garly bagşy, öden ýagnowat agmyrat, ýagmar agelle bagşy ýaly, kör gajaly bagşy ýaly ustadlar şol toýlarda ustadlyk bilen aýdym aýdardylar, türkmeniň toýuny toý derdiler. Gullarda bir gün Sultan Naýçy hem şol bagşlar bilen türkmen aganyň türkmen toýuny soýýarlar. Şeýlelikde Sultan Naýçy ustadlyk bilen bir aly ýorganyň üstüne gargy tüýdügine bat berip, talar saryk ýolundan bir näçe sallar çalýar. O sallarda bolsa adagdalan bagşlar gargy tüýdüň gapdalynda ýanap, ýagma bulut, ýa-da bolmasa Ogulbeg, Arzygul, Aýjamal ýaly aýdymlary ýerine getirip, türkmeniň toýuna bedeg berýärler. Ol aýdymlary bolsa owanyň ýaşullary ünsülen diňlärdiler. Ol aýdymlar bolsa türkmeniň milliligini, milli däpde sorlaryny ýatladardy. Ýani şol aýdymçylara pendi toprağynyň bir bagşy sazynalarına owanyň çetinden ýa-da bolmasa beýleki gaýry owalardan hem toýa çağırmaga, toý çakylygy gelerdi. Şol toý çakylygy güllerde bir gün Sultan sazyna da gelýär. Sultan Naýçy hey pikirlenmeýän ýer bolýar diýip şol gelen çakylygy kabul edip öýüne gelip gel bilen hoşlaşyp Murgap derýasynyň kenaryna biten gamyşdan ýasalan uzyn sar gargy tüýdügini eline alagada bir egine horjunny, bir egine gargy tüýdüg alyp bede watyna atlanyp ýol rawana boldy. Toýy baranna Sultan Naýçy türkmeniň bir gadymy hem müdimi Jeyhunyň kenaryna lewap topragyny türkmen aganyň türkmen toý toýlanýar. Görse altı kanat ağa dökülüp gadallar atarlyp çelpek ýaýylyp türkmeniň milli oýurlary oýnalyp türkmen toýy oly şahlyk şoğun bilen dawarasy da gaşyp dowam edýär. Sultan Naýçynyň lewap topragyna lewa beýine gelişi ilkinji gezekdi. Sultan Naýçy märekanyň öňüne toýa gelenine toýa gatnaşan ähli mehelle, owanyň ýaşullary, çağazyklar, gelin gyýyrlar Sultan Naýçynyň ýüzüne garap pysyrdaşýardylar. Sultan Naýçy o zatlary ünsürmän toýuň bir gapdalyna baryp, aly ýorganyň üstüne toý eýler oňa hezet hormat edip çaý suw çörek berdiler. Sultan Naýçy ýuwaşlyk bilen şol bagşlaryň, sazynalaryň töweregine bardy. Bir seretse aňyrsa bäri göz etmeýän mehelle toýy ýüşüpdir. Ol toýda bolsa lewap toprağynyň ustad bagşlary, sazynaları, ähli şol owanyň ýaşullary bir bagşy diňläp aýdym aýtdyryp bir sadyňlaga otyrlar. Sultan Naýçy şol gargy tüýdügini çykaryp özüniň gezegine garaşy berdi. Sultan Naýçy şol gezegine garaşy oturan ýerine şol lewap toprağynyň ustad bagşlaryny, sazynalarını diňlärdi. Ellerini ýokary uladyp jarçynyň sesi geldi. Ey halaýyk, toýuň märeketi,
Enne Nowabat Pendi topragyndan Pendi ýaýlasyndan gelen Sultan Naýçy halypany geze giderlediydi. 7 ýaşdan 70 ýaşa ähli märeke şol Sultan Naýçynyň çaljak sallaryny dinlemek üçin ähli oýnap gören çağajyklar, eşedip gören gelin gyýylar, ýaşullar üýşdiler, bir garada oturuverdiler. Sultan Naýçy aly ýurganyň üstüne oturyp, keşdelenen usatlyk bilen ýasalan gargy tüýdügini mahmal daşyndan çykaragada ustaatlarça Türkmeniň gadimetden gelýän milli saz guralyna gargy tüýdükde salar saryk ýolundan bir näçe sallar çaldy. Basallar eşden märeke göwünü galkyp, ruhu galkynyp, toýa bolan şatlygyny, ruhanyetligini görkezip, Sultan Naýçynyň çalýan sallaryna gümrah boldular. Sultan Naýçynyň çalýan sallary bir pesaýdan zarin kengler bolup, dinleýijileri özüne maýil etdi. Ay Jemal, Tünü derýa, Ogulbeg, Arzugul, şol sanyna gyrmyzy ýaly aýdymlar Sultan Naýçynyň gargy tüýdüginden mukam bolup äleme ýaýrap şol töweregünäk ähli mihmanlary öwedine tabyn etdi. Bu aýdymlar, sallar, ustaatlarça ýene-de bir Sultan Naýçy galkyndyryp şo mäkelläniň hal ahwaly heýde-heýi Sultan Naýçy bir ruhy lezzet berip, hassa bir ýene-de çalmaga ruhlandyrdy. Sultan Naýçy ellerini ýokary ýigidip ustaatlarça bir sallar çalýar. Bu sallar bolsa ýanky töweregünäk ähli mihmanlary Sultan Naýçy baktyrdy. Sultan Naýçy bagyny owşatman, ustaatlarça tüýdügini sowatman bir näçe saryk sallaryny çalyberdi. Saryk sallaryny çalyp durka birden bir gyýdyň başagy bolup şol tüýdüň sazyna zarin kellesini ýaýkaýanyna göz düşdi. Beh, bu nähili ahwal edi. Ol gyýyd tüýdüň sesine zarin bolup, başagy bolup töwerek daşyna garanjaklaýady. Sultan Naýçy özüniň içini gepledip, Sultan Naýçy, bir özüňe diýinçer, märekeden saýlanda hol bir şo töwerege bir baryp geldi. Sultan Naýçy töweregindäki bir agta qally il ýaşulsy ýaşla ýüzlenip, ýaşuly, men bir daşa çyk geleýin, bir ruhsat berseňiz diýdi. Sultan Naýçy ýerinden turup märekeden saýlandy. Gyýyr Sultan Naýçyny gören wagtyna ýene-de gürsülläp duran ýüregi hasem batdur ýady. Alжыраýady. Sultan Naýçyny görenne ýüzi ak tam boldy. Sultan Naýçy edil şu wagty däl, näme boldy? Saglykmy gözel gyýyp diýip ýörlendi. Şo wagtym Sultan Naýçy 25 ýaşyň içindedi. Men diýen wagtydy. Egninde hyýba dogan başynda ak telpekli bir görmege ýigitde. Şo wagtym gyýyp galpyllap duran ýüregine telwas edip ýüregine bäs etmän gönsünden geldi. Tüýdükçe, ey ýaş ýigit, toýa geleniň bäri 2 gözüm senne. Senin çalýan sallaryň meniň ýüregimi telwas etdi. Ýüregimi gyýym etdi. Sen toýa gelende sen bäridiňi men hem derrew bildim. Senin çalýan sallaryň gadymdan gelýän milli sallar, milli kengdäki zarin sallar meniň ýüregimi paralady. Sen şeýle bir ajap sallar çaldyň. Bu sallar senin ýüregiňde döreýärmi? Saýradyp çalýan owadan mukam sallar ýüregimi paralady. Inni men bu sallary eşitmän ýaşap bilmen. Bu sallara maýyl boldum. Bu sallar durmuşum mededi. Durmuşumyň geljegi bolup gözüňimde jarlandy diýdi. Bu sözleri eşiten Sultan Naýçy bir hilek boldy. Geň galdy. Özüniň bolýa diýen sözüni bir hile aýdyp, ýene-de şol toý märekäniň içine gitdi. Deraý dollygydan Sultan Naýçynyň ýygynyň ýöräp, ýanky töwereginde oturan ýerinden hasem bir Sultan Naýçy tarap golaýrak oturdy. Sultan Naýçy toý märekäniň içine baryp, bagşy salynalan ýanyna baryp, gargy tüýdügini ýene-de batlandyryp, ruhlandyryp, zarin kengdäki salar saryk ýolun ajap sallar çalyberdi. Bir çetdäki oturan ýaşulsy, "Ey sazanna ýigit,
Yankı çalyan bu sağlanlana has hem ütgöşük bir zayin kengdäki sağlar. Bunu çık ahwallıydı. Ýaşuly, dogrym dogray degen. Bu keňi bu sağdy tüýdügi soýup gelen ýygdymdan geldi. Baýdy bolsa şol sağdyň ýygynyna düşüp men ýanyma geldi. Bu sağdy ony has hem durmuşa bolan söýgüsini artdyrdy diýdi. Bu sağdy bolsa şol märekäniň garasynda oturan deraý doglygyna bagyşlanandyr ýaşuly diýdi. Ha, şeýle masalydy. Ey sağdanna, sen toya geleniň bäri bir näçe sağlar diňledip, sen toy märekäniň has hem bir şatlygyna öz ajaýyp sağlaň bilen aýdymlaň bilen hedil berdiň. Sen bire toýmada hedil berdiň. Ýene de ellerine güller bitsin, ýene de ajap sağlar döretmeň ardy etýär diýip, şol owanyň ýaşulsy, şol deraý doglygyzam ak maýel kejebäň üstüne mündirip, Sultan Naýçynyň eline ak maýan osaryny berip ýola rowan etdiler. Deraý doglygy bilen Sultan Naýçy ak maýal düýe bilen bir pendi toprağynyň pendi ýaýlasynyň bir çetinden girdi. Pendi ýaýlasam şowat ala ýad bahar aýy dowam edýär. Şol pen toprağyndan ýörek gelsine Sultan Naýçy özüniň owasy, Gulja owasynyň çetinden girdi. Şol Gulja owasynyň çetinden girenne ýanky Sultan Naýçyny owanyň ýaşullary gelin gyýrlary garşyladylar. Şo gün owada Sultan Naýçynyň toy tutuldy. Bu toýa şol pen toprağynyň bagşy sağdanlary geldiler. Bagşylar joşup aýdym aýtdylar. Sultan Naýçy şol bagşy sağdanlaryň arasynda özüniň ajaýyp keng deraý doglygyny çalyp berdi. Çalyşyna wadyna bu deraý doglygyny kesretmän ýygyna gülälek sağdyny hem tirkä berdi. Gülälek bilen deraý dogly bile oýt goşup bilelikde bir salar saryk ýolundan ajap sağdy bolup toy märekesini geň galyryp ruhlandyryp sağlar dowam edip mukam bolup şol Sultan Naýçynyň toýuny dowam etdi. Ine şeýdip Sultan Naýçy bilen deraý doglygy ajap durmuşda bagtly günne ýaşadylar. Ine deraý dogly saat hem soň wagtyň geçmegi bilen pen toprağynyň bagşy sağdanlarynyň gargy tüýdükçüleriniň gulagyna kemýirli. Bu saady pen toprağynyň tüýdükçüleri ustahlyk bilen çaldylar, ustahlyk bilen ýerine ýetirdiler. Aýdymyzda bu saatlar ýene de biziň saat älemine, sunmat älemine biziň halk bagşylama azanlanma Türkmenistanyň halk bagşylary ödünýä nobat agmyrat ýagmyr bagşylama ustahlyk bilen dutarda taraşlap deraý dogly saady şeýlede gülälek saatlaryny ustahlyk bilen çaldylar, ustahlyk bilen ýerine ýetirdiler. Ine mehriban adamlar, iri vatandaşlar, deraý dogly sadyň rowayaty şeýlelikde pen toprağyny döreýän ajaýyp milli kengdäki, milli ruhdaky aýdymlaryň başlangyjy ýady bolmasa, pen toprağyny döreýän folklor eserler hem şol deraý dogly sadyň başlangyjydan başlaýar. Bu sady bolsa pen toprağyndaky medeniýet öýünne pen nagmalar folklor toplarynyň döreýän ajaýyp
folklor eserlerine kem ruhlanyp, şol saz bilen bir näçe folklor eserler, aýdymlar, sallar döreýär. Şeýle ajaýyp sallar hem biziň toýlanmagyň, bayramlanmagyň bedegi bolup äleme ýanglanýar. Bize şeýle ajaýyp bagtly durmuşy, bagtly zamanlary peşkeş beren gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, bilent başynyň aman bolmagyny tüýsüregmizden arzu edýär. Elmi dama gahrman arkadaşymyzyň saýasyna bagtýarlyk dögürmizde, eziz ýurdumyzda paragatçylygyň, dostluk dogollugyň, agdy birligiň, erkanalygyň aýdym sady mukam bolup, owad bolup dünýä ýaňsalsyn. Ýagşy günlerde, toýly günlerde diýdalaşýançak hoş wagtyňyz, mehriban adamlar.